adam durmuşda näme ýetenne inni men bagtly diýip biler. Men öz durmuşumdan beýan edip aýdyp bereýin, soraňa jogap. Başlasın. Gahrman arkadagly ýurdumyzda, arkadagly gahrman serdarly ýurdumyzda kän ardulymyz amalaşdy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talyby bolmak nesip etdi. Başga da sanasaň kän onuň ardulyň hasyl bolýan zamanasynda hemen ardulyň hasyl bolýar, hemen bagty bolýar. Akşamlar şeherme günni diýaly bol. Daşdan gelende öwäziň kän bol. Emma aşyklyň ardu hasyl bol. İlkinji feýenim türkmen gözeli. Emma aşyklyň ardu hasyl bol. İlkinji feýenim türkmen gözeli. Gel gel ýarym almanarym, çaladan gaş kakışın göreyin. Gel gel yarım almanarım, kallan ince billerim göreyin.